öküziň şahyny şu taýdan görkezeli. Eý! Öküze mineli, öküze, öküze. Öküze mineli. Öküze. Meni çärjewlere çenli tatlara çenli agam sary öküz bar, sary öküz. Şeýdýän, Apbasow adam oňardy-da telewizorda şol Baljan hemme aýdymlaryňy maňa gowy görýän bir sary öküz daş edip bersene diýip. Apbasowyň. Ýekejem agam. Oglanlara ullakan zat. Ullakan sowgat etdiň sebäbi Bally kakany şu oglanlara aýdymlaryny onda-da nähili ýagdaýda janly ýagdaýda sekiz ýyldan bäri entek dedwassyz dedwassyzsyz aýdylan ýeri ýok. Ine birinji gezek ine şu Gulnazarlaň öýünde Seýidiň inisiatiwasy şuň tagallasy bilen birinji gezek ine şu taýdan žoý oturyp aýdýasda. Meň tüweleme oglanlary has begendirdi. Indi Gulnazar janyň hut özi aýdýar, Alyjan diýýär, bir dynç alşyga çykmarkaň diýýär. Meň üçin-de şu Apbasowaň telewizorda ýatladyşy ýaly diýýär, bir sary öküz ýasap ber diýýär-de. Göwnüňe almasyn, Gulnazar jan, seň hormatyň üçin Sary öküz diýen aýdymy höwes ýerine ýetirip berjek. Sag bol. Bir jübütde goşa kümary tomaşa bolup işledi. Haý Ýer teýinde ýatan merdi şol ýakynam gaşyrdy. Eý, aý, Alty ýaşyň gutly bolsun. Geljek toýlarymyz üçin lazym. Balyjan senem aramyzda bolup dur. Mydama inşallah. Mydama toý bolsa daşyňyzda görjegiň gowy bolsun. Siz wepaly, siz wepaly bolsaňyz menem wepaly bolaryn. Kameradan hem belagatlardan gorap dursun. Allah berdi. Sizem şeýdil Ballahaja wepaly bolşy ýaly sizem wepaly boluň. Ballahaja üstüni kyrýaklar bolduň da. Açagyň başynda oturarys. Şu üç taýyp gelip ýygnanmagyň sebäbi şu Begenç jigimiz alty ýaş dolupdyr. Alty ýaş bolup bor. Ulan gelejekde bir bir şurada oturanlaryň hemmesem bir abraýly oglanlar, talantly oglanlar. Şular ýaly güýçli oglan bolup ýetişdi. Näme? Ýeneki gelnejelerinde ýaňky doglan güni bellän balyk adam aramyzda bolup bir aýyl-saýyl edip oturmak hemmämize miýesser. Aýdanyň gelsin. Aýdanyň gelsin. Gel içeri. Aýdanyň gelsin. çagasy bizar. Üns beriň. Ejeden kakadan çagasy bizar, Söwdagär heleýden doludyr gözi. Loly hana döner akar suw güzer, Ýakyna gelende ahyrzaman. Hop! Loly hana döner akar suw güzer. Wah ýakyna gelende ahyrzaman. Aý-haý! Aýallar erkekleň lybasyny geýeli. Eý, gel-gel, äjüz-mäjüz adam etini iýeli. Adamlar Hudaýy Dejjala goýýar, Golaýa gelende ahyrzaman. Jahyllar okamaz gaçar ylymdan. Oglanlar okamaz gaçar ylymdan. Ýüz sowmaz şerapdan, ylakdan, çilimden. Dünýä ýüzi dolar nähak ölümden. Golaýa gelen ahyrzaman. Hop! Dünýäni ýüzi dolar. Waý ile geleli ahyr Balyjany ýylgyrdyp berjek ogulýan Seýitjan şoň üçin Seýidiň dakar berokçylyk bilen bolanok. Dogry. Maňa söz ýadyma çykan aýdyp berseň iň gowusyny aýtsaň. Geliň onda oglanlar ýaňky ýerine ýetirilen ajaýyp hem gaýtalanmajak indi eneden dogmajak aýdym Öwezjan üçin ýerine ýetirildi. Aý sag boluň. Ýigidiň ýa aýdyljak. Aýdyljak aý her ýerine ýetirip, ýerine ýetirip, ýerine ýetirip, ýürekden çykaryp aýdylýan aýdymam her bir adamyň ýüregine görä bolýan zat. Ine Öwezhanyň ýüregine görä ýaňky aýdymam ýerine ýetirildi. Geliň onda oglanlar ine Seýitjan üçin, Baýramjan üçin Altyn giden aýdymy ýerine ýetirdi. Sana uzak bolupdyr. Iýen çöregiňi, içýän çaýyň halal. Çaý oýnaýma gyzyljyk çaý. Bäh, men. Bäh, Termosda bar, termosda bar. tapar. ajaýyp hem aýylganç gaýtalanmajak oturylyşygy döredip bilýän ýigitler şolaň jany sag bolsun. Hawa, ylaýta-da Seýitjan we Gulnazarjan bereketli hoja oglunyň şu ajaýyp zatlary döreden ýigit. Şonuň üçin siziň hemmäňize şunuň ýaly döwletli oturylyşyklary arzuw edýän. Ine, el-aýagy bilen hyzmat edip oturan Akga dostumyzam, muny Akga jigimiz, öz okuwçymyz. Birim haýyş etdi, Döwranjan ikisi. Ýok. Hemem ynha. Berdi dostumyzy haýyş edýär. Ýa Ýaradan Kadyr Allam, sen bilersiň halym diýen aýdym ýerine ýetirse diýip, şu paşşa ýumuş buýrup, Hudanyň, Allanyň şiri Any Şirhuda şol aždarhaň agzyna baranda, Hawa, şu aždarhany öldürmek niýeti bilen gidende, şonda ýeke özi ýalňyzlykdan yzynda-da çagajyklary galyp, bulan günler nähilikä? Eýwana, Hudaý-a, bu buýrulan ýumşum-a bitirmän gelsem boljak däl diýip, şo taýda doga okap, Ýa Ýaradan Kadyr Allam, sen bilersen halymy diýip, bu aýdyma doga diýseňizem bolýar, oglanlar, bu aýdyma zaryn ýürekden, ýürek ýangyny görkezip, ýürek. Ynamyny görkezip Hudaýtagala yhlasyňy görkezmegem diýilýär. Doga okap aýdýan Aly Şirhudanyň dilegi. Wah iki älem içre olar paşa sen. Ýaňy. Baka, şundan men geldik aga bir emetde. Şu Aý, gowy barýan aýdymlar ýaňky. 11 mi 5 mi? Ýok, şu orta bir ses olsun. Ne geldi? Ýaman at bolýar. Çalmaly däl bomba. Çagynyň. Kabukda akardan öz özi ýasan ýaly. Aýtyp görer bar. Öňündäki gorkany bu. Näme kän bu daýym oň Okaňda öňde ajy durmaly däl diýýär. Aýşdyra. Şoň üçin. Meň öýe jürýäňmi? Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ýa eýýuhel käfirun la agbudu ma tagbuduun we la entum abidun ma agbudu we la ene abidun ma abadtum we la entum abidun ma agbudu lekum dinikum weliye din. Rabbena atina fid dunýa haseneten we fil ahireti haseneten we kina azaben nar bi rahmetike ya erhamel rahimin. Ozal Hudaýa gijäniň çagynda dilegimizi kabul et gurbanyň deýin Allam Eden dileglerimiz gurbanyň deýin kabul bola ozal Hudaý şu ojakdan umydygär bendeleriň ruhlaryna bagyş et. Amin. Hudaýa Alla bizler bile deň bolmaz jan Allam herki edýän eşekligimizi geçirewür. Ozal Hudaýa Allam bu dünýe abraý bu dünýe iman berewür jan Allam. Sadagaňy deýin şu döwletli ojakda güler ýüz ýigitleň ählisiniň dilejegi kabul bolup gurbanyň deýin Allam şu çaka çenli eden ýalňyşlyklarymyzy geçirewür jan Allam. Ömrümiziň ahyrky minutyna çenli bir günem galan bolsa-da sadagaňy deýin o dünýäge jan Allam ýalkanyňdan edewür Allam. Ozal Hudaýa günälerimizi jan Alla jan aýra gör bi dünýe abraý o dünýe iman ber. Kyýamatdan soň ahyr zamandan soň ýenede täzeden adam bolup gelmegi mümin musulmanyň maňlaýyna ýazyp ber Allam bizleriňem maňlaýymyza ýazyp ber jan Allam rahmet ýa Amin. Toý bolsun sag boluň. Hajylaryny geçiräýeňok. Şu günkiň dowamyny boldy işden alar durmadylar. Ertirem awa iş gün. Bolýa jigim. Ana. Bolýa. Razy bolmasak Bolýa. Ewaýyndan geçirtdim diýen. Bor bolga. Onda bizlik sen artyrma. Ýalk ýalak bolga. Ýene bäri salam aýt. Saman bar. Ulla kan. On nirleri on nirleri men var. Bolýa dowamy. Ýören bolýa. Ýük burcu bararsyň. Men taýýar.